Gepleyer Azatlyk Radiosu. Ahşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2017-nji ýylyň 17-nji fevraly hepdeniň anyny güne habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölügine geçmezden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sahra tanıştyrýaryn. Gurbanly Berdimuhammedow 7 ýyllyk möhlet bilen 3-nji gezek Türkmenistanyň prezidenti wezipesine kasam etdi. 17-nji fevralda Aşgabatda geçirilen inaugurasiýa dawarasynda Berdimuhammedow sag elini ýurdun konstitusiýasynyň üstüne goýup prezidentlik kasamyny ýerine ýetirdi. 59 ýaşyndaky Berdimuhammedow 12-nji fevralda geçirilen prezident saýlawynda sesleriň 97,69%-ni almak bilen özüniň bu wezipede 3-nji möhlete galmagyny üpçün etdi. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komissiýasy saýlawlara ses bermäge ukyply raýatlaryň 97%-den gowragynyň gatnaşandygyny ma'lum etdi. Emma Azatlyk Radiosynyň habarçylary paýtagy Aşgabatdaky saýlaw okruklaryna sanlyca adamlaryň gelendigini gördüler. Berdimuhammedow jemgyýetiň ähli uğurlaryny bir kontrollugyna saklap, bu saýlawda onuň beýleki 8 kandidaty ýeňmegi kepillendirildi. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargap Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alany bäri ýurtda halkara synçylar tarapyndan adalatly we erkin diýilip ikrar edilen ýekejede parlament ýa-da prezident saýlawlary geçirilmedi. Islam döwleti toporunyň 16-njy fevralda Pakistanyň gün ortasyndaky gyzgalaňly sopy ziyaretxanasyna eden bomba hüjüminde ölenleriň sany 80 adama ýetdi. 17-nji fevralda Pakistanyň syýasy we harby liderleri islamçy ekstremistleri ýok etmek üçin ähli zady etjekdiklerini aýtdylar. Janyndan geçen hüjümçiniň amala aşyran bu bomba partlamasynda ölenleriň adyndan 30 sanyny çağı bolup wakada başlady, 100den gowrak adam yaralandy. 16-njy fevralda Sindh welaýatynyň hökümeti bir günlük ýas ýylan etdi. Pakistanyň Taliban topar we beýleki ekstremist islamçy söwüşçüler täze hüjümleriň amala aşyryljakdygy barada haýbat atýan mahaly Lal Shahbaz Kalandar ziyaretxanasyndaky partlama soňky bir hepdeniň dowamyna Pakistanda amala aşyrylan hüjümleriň iň ýowuzy boldy. Islam döwleti bilen ilteşikli Amak web saýtyna çap edilen maglumatda agzalyan topar hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Russiýanyň ABŞ-nyň Günnor kenarynda içalçylyk gemilerini gezdirmek ýaly provokativ ädimleri ätýän ýaly bolup görünýändigini aýdýar. Sebäbi Moskwa ýakyn geljekde gatnaşyklaryň gowulanmajakdygy barada netije geldi diýip Trump belledi. 16-njy fevralda geçirilen we uzak wagt dowam eden medeniýet konferensiýada ýygy-ýygydan Russiýa barada gurrun gozuldy. Bu konferensiýada Trump Russiýanyň içalçylyk gemilerini iýermek, ýakyny täze ballistik raketa sistemasyny ýerleşdirmek we geçen hepde Gara deňizde Birleşen Ştatlaryň ýumruju desgatyny bimaza etmek arkaly özüni synap görýändigini pikir etmeýändigini aýtdy. Onun sözlerine göre şol potensial provokasiyalar Rus prezidenti Vladimir Putin'in Trump'ın prezidentlik wezipesiniň çäginde Birleşen Ştatlar bilen gatnaşyklaryň gowulanjakdygy barada umytlarynyň amala aşmadylygynyň netijesidir. Şol zatlaryň ählisi ören ýakynly boldy. Sebäbi Putin meniň bilen ılalaşaga gelip bilmejekdigini hasaplayan bolmagy mümkin. Sebäbi meniň üçin ılalaşaga gelmek syýasy taýdan populyar däl diýip Trump aýtdy. Jurnalistleri gowramak baradaky komitet Russiýa tarapyndan bellenen häkimetlere jurnalist Mykola Semena garşy ýönkelen aýplamalary ýatyrmaga çağırdy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň habarçysy Semena Moskwanyň kontrolundaky Ukrainanyň Krim regionunda separatizm bilen aýplanýar. 16-njy fevralda ýaýradylan beýanatda jurnalistleri gowramak baradaky komitetiň Ýewropa we Merkezi Aziýa programmasynyň koordinatory Nina Agnanowa häkimetleri tanqidlamak jinayet däl diýip Russiýa tarapyndan bellenen häkimetleri Krimde jurnalistlere basyş etmegi besetmäge çağırdy. Mykola Semenanyň işi bilen bağlanşykly deslapy sud dinlenşigi 17-nji fevralda Simferopolda geçirilýär. Semena öz blogunda 2014-nji ýylda Moskwanyň Krimi ele salmagyny tanqidlayan makalany ýazan soň 2016-njy ýylyň bahar paslynda separatizmde aýplandy. Ol bu aýplamalary reddedýär. Semena günäl tapylsa onu 5 ýyl türme tutsagylygyna hökm edilmek bilen ýüzüýiz bolýar.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Aşgabatdaky Ruhyet köşkünde Türkmenistanyň gaýtadan saýlanan prezidentiniň inaugurasiýasy bolup ýurdun awtoritar lideri Sagelini konstitusiýada goýup kasam kabul etdi. Türkmen mediýasy bu dawara gatnaşanlaryň arasynda 12 fevralda geçirilen prezident saýlawlaryna dalaşgär bolan beýlek kandidatlaryňdy. Ýurda synç hökmünde gelen daşary ýurt guramalarynyň wekilleriniň de bardygyny habar berdi. Merkez saýlaw toparynyň eglan eden resmi netijelerine görä prezident saýlawyna saýlawçylaryň 97%den gowragy gatnaşdy we 59 ýaşyndaky Berdimuhammedow ses berenleriň 97,69%-iniň gollugyny aldy. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary paýtagtdaky saýlaw çastaklarynyň bir näçesinde bolup ses bermäge gelenleriň beýle köplük bolmagyny habar berdiler. Mundan başga sosial ulgamlarda türkmen aktivistleriniň saýtlaryna saýlaw kampaniýasy döwründe ýol berilen kemçilikler, iş başyndaky prezidentiň şahsiýetiniň döwlet telewizionyasynda öňkülere garanda hem köp götergilenýänligi, alternativ kandidatlaryň saýlawçylar bilen duşuklaryna bolsa az orun berilýänligi, Berdimuhammedowyň saýlaw güni kesgitlenenden soň raýatlara sowgat paýlamagynyň saýlaw kanunlaryny bozmak bolýanlygy aýdyldy. Çelide Türkmenistanyň alternativ habarlar romosi Aşgabatdaky we Mardaky çeşmelerine salgylanyp saýlaw wagtynda ses berýänlerden dokument sorulmanyny, olaryň islediklerçe bülten atmagyna ýol berilendigini habar berdi. Emma Merkez saýlaw toparynyň başlygy Gulmurat Muradow hökümet maslahatynda hasabat berip, düzgün bolmalar we kemçilikler hakynda özlerine hiç bir şikaýetin edilmänligini aýtdy. Gıdanyň Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň we Islam Hyzmatdaşlyk Guramasynyň gödäwçiler missiýalarynyň ýolbaşçylary bolsa saýlawlaryň kadalyk geçenligini tasdik etdiler. Türkmen mediýasy saýlanan prezidentiň inaugurasiýa makalyna saýlawlarda wäsleşen garşydaşlary bilen salamlaşanlygyny aýdyp, saýlawa 9 kandidatyň gatnaşmagynyň ýurtdaky demokratiýanyň dolanyksyzlygyny aýdyn suwutnama bolanlygyny bellädi. Saýlaw toparynyň başlygy Muradow inaugurasiýa dawarasynda çykyş edip, saýlawyň hereket edýän kanunçylygyň çäklerinde hemde umumy ikrar edilen hukuk kadalaryna laýyklykda hakyky demokratik esasy, bäsleşlik, açyklyk we aýanlyk ýörelgeleri esasynda geçirilendigini aýtdy. Türkmenistan halkara hukuk toparlarynyň hasabatlaryny dünýäniň iň ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri diýip görkezýär. Bu ýurtda garaşsyz metodun, garaşsyz siýasy partiýalaryň we hukuk goraýjy toparlaryň döredilmegine ýol berilmeýär we prezident Berdimuhammedow jemgyýetçilik durmuşynyň ähli puwdagyny berk kontrollyk etmekde tanqidlenýär. Türkmenistanyň prezident saýlawlary barada ingliz tilinde çap edilen habarlaryň köpüsini Berdimuhammedowyň alan 98% olay sesi, saýlawlara gatnaşygyň 97%den gowrak bolanlygy barada habarlar anamsyz garşylandy. 12 fevraldan beri Türkmen lideriniň ýeňsini esasan öňkü Sowet respublikalarynyň ýolbaşçylary, Türkiýanyň, Hytaýyň we käbir musulman ýurtlarynyň liderleri gutlady. Inaugurasiýa dawarasynda bolsa, ol ýa-da beýleki daşary ýurt lideriniň gatnaşanlygy aýdylmaýar. Türkmenistana şu wagty senli halkara guramalar tarapyndan giňden ikrar edilen azat we adalatly saýlawlar geçirilmedi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Soňky hepdelerde Aşgabatyň käbir sowda dukanlarynda we bazarlarynda soňky ulanyş möhleti geçen azyk haritlarynyň satylýany barada maglumatlar gelip goşýar. Biz bu barada gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Soňky döwürde Aşgabat şäherindäki Mir bazar diýip atlandyrylýan bazarda hem de onuň töweregindäki A market diýen ýaly kiçiňrek sowda dukanlaryny ulanyş möhleti geçen
haritlerin satılması barha köp yüze çıkıyor. Bu satılan haritler esasen süt katı önümleri şeyle hem sütü kökü diyen yer önümler fevda dukarlarının umma fevda sistemasinden edilen tarafta şol satıva çıkarılan önde haritlerimizin kullanış möhületi hükman görkezlen bolmaly olan kapkarlan kutularını ya da süyselerini yine şoların köpsünne yazgılar yok. Bar bolurlarım juda ösüfi bir yettik ýagdaýdan günvelligçe gurelýän köpelýän ýagdaý. Aman burada bu haritler Türkmenistanda önerilen haritlermi şeýle-de wagty möhleti geçen harity alyjylar satyn alýarmy? Bu haritlerin esasy bölegi Türkmenistanyň önerilen şeýle hem goňşy Kazakystan Respublikasynyň Federasiýasynyň getirilen haritlerim şolaryň içinde bar. Elbetde alyjylar ony bilmezlikden satyn alýarlar. Bazary dukany sewda etme barýan adamlar satyjydan soraýarlar. Şu harityň möhleti geçen nälerде herne diýse olaryň ýok şu nerden gelýär dün akşamlyk getirildi arkaýnal beriň diýip bilip duran zatlaryny yaran sözläp alyjylara satýarlar. Hasan alyjylar öýlerine bararlaryny soňra öýlerini hiýilini ýitiren haritler satyn alanlyklaryny bilýärler. Aman burada alyjylar bu ýagdaý barada bagda resmilerine ýa-da deýişli resmilere habar berýärlermi? Olar haýsydyr bir çäre görýärlermi bu wagtda? Alyjylar olar bilen şol haritleri satyn alan dukanlaryna ýa-da bazarlardaky azyk önümlerini, süýt gatyk önümlerini satýan haradylyklara gelip men senden 2 saat, 3 saat olur şaraydy satyn aldym. Şunun bana möhleti geçmedi, täze harit diýip satypsyňyz. Haridi iyidine alın diýerler. Ine şeýle şikayet yüze çıkan ýagdaýynda meselem aýdaly A market ýaly sewda dukan haridi iyidine alýar ýöne onu iyidine almak üçin hukman şol haridi satan dukanyň kasta çeği hukman. Onun şonu görkezdiler. Onu meselem şol kasta aparat bar dukanlara iyidine Ýurup alýarlar, ötüş soraýarlar. Ýören ha mir barlarda alaçada sewda dukanlaryny hemde azyk süýt gaty önümlerini satýan haradylyklarda kassa aparatlary ýok. Ýagny olar alyjylary şo haridi özlerinden satyn alanlygyny guwag etýän, hemde bahasyny görkezýän ýürüýte çekler bermeýärler. Soňra da alyjylar ýalňyşyp arly ýol bilen harit satyn alanlar gelip arz etdi. Onu ýygyna almakdan ýüze gurýarlar. Bazar administrasiýasyny bir ýagdaý bilip aňyrsna geçip duran bolsa köplen sagatda ikininden kum soğurup beýle ýagdaý mümkin näl sebäbi ullanış möhleti geçen haritleri sewda edýän haradylyklar, dukanlar alan firmasyna ýygyny taşyrmaly. Bu barada bizde şertname bar. Bir dawasyndan tapýan ýagdaýdyr diýip ogurlyk eden ýolmaz üstüne gelen ýollar edip gaýtam alyjylaryň özüni dilgysy edýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlary aşy wagtda çilim sewdasyna täsir etdi. Türkmenistanyň prezidentlik saýlawlarynyň öň syrasynda çilimiň resmi sewdasy ýatyrylypdy. Azatlyk Radiosynyň aşy wagtda habarçylarynyň aýtmagyna görä 11 fevralda ýerden paýtagtda döwlet dukanlaryndaky çilim sewdasy ýatyrylypdyr we çilim satyn almak üçin adatda aksiýaly nowoto düzülýän adamlar polisiýa tarapyndan dargadylypdyr. Nowoto dronlary ýer bilen koýarlar. Soňam günüň dowamyna ýygnanmaga ruhsat bermeýärler diýip aşywatly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Howpsuzlyk sebäpli ady görkezilmeýän söhbetdeşimiziň sözüne görä, paýtagtlylar ýerli resmileriň çilim nowotuna garşy bu çäräni saýlaw döwrüne ýurda baran daşary ýurtlullaryň şol sany saýlawlara gözegçilik edýän resmileriň görmezligi üçin amala aşyrylýanlygyny şak edýärler. Çilimkeşler inni prezidentiň kasam edip resmi dawarlaryň sowlaryna garaşýarlar diýip çeşmämiz habar berdi.
Türkmenistan'na Çilimin resmi sewdasy geçen ýylyň dowamyny inçemegedek dol ýatyrlypdy. Her gedek çilim gaýtadan satyga çykarylanyna ýüzlerçe adamlyk nowatlar emele gelip, raýatlaryň çilim satyn almak mümkinçiliklerini degişli dürli resmi çäklendirmeler girdilipdi. Şol bir wagtda da hususy dukanlarda çilimleriň sewdasy has gymmat bahadan izgiderli dowam etdirilýär. Edil şugun gün çilimiň döwlet ýetçiligindäki dukanlarda satylmaýanlygyna garamazdan aşywadyň hususy sewda nokatlaryny çilimiň 40 manatdan, ýagny döwlet bahasyndan 2 hisse gymmat narhdan satylýanlygy habar berilýär. Türkmenistan'da çilim sewdasy resmi taýdan döwletiň garamagyna diýilip hasaplanýar. 2016-njy ýylda çilimiň importy Sewda ministrliginiň garamagyna degişledildi. Emma käbir garaşsyz çeşmeler ministrligiň temäkini ýurda getirmek işini amala aşyrman, çilimi daşardan getirýän şirketler bilen işleşýänligini belleýärler. Yerli synçylar daşar ýurtlardan çilimi getirmek işiniň kim tarapyndan amala aşyrylýanlygy, hatta getirilip satylýan çilimiň öndürilen ýurdunyň köpçülik üçin nämälim bolup galýanlygyny aýdýarlar. Çilim gutusynyň ýüzünde Türkmen şirketiniň zakaty boýunça getirilenligi aýdylýar. Türkmenistan'da çilim satmak üçin resmi ruhsady, lisenziýasy döwlete degişli Türkmen Bakaleýa edarasynyň özüne we bölümlerine berilýär. Aşybatda bu döwlet edarasyna degişli dukanlaryň 30 çemesi resmi taýdan çilim satuny amala aşyrýar. Çilimin sewdasyna resmi gözegçiligiň saklanmagy barada habar berilmeýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň maglumatyna görä, adatça Türkmen Bakaleýa edarasynyň wekili, polisiýa işgäri we adaty geyimli adamlar dukanyň içini we daşyna nowatçylyk edýärler. Şeýle de tügürük daşa aýlanyp kimdir biriniň surat almalygyna gözegçilik edýärler. Geçen ýylyň aýagyna Aşybatda we Daşowuzda çilim nowatyny dawa jenjelleriň ýakalaşmagyň bolanyny habar beripdi. 2011-nji ýylda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň temäka garşy göreş boýunça konwensiýasyna goşulan Türkmenistan'na çilim keşlige garşy göreş prezident Berdimuhammedowyň garamagyna amala aşyrylýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanýar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Ahyrly ýaşaýjy bu welaýatyň käbir owadyr etraplarynda agyz suw ýetmezçiliginiň ýiti duýulýandygyny, kä halatda 3 aýlap krantlardan suw akmaýandygyny aýdýar. Bu barada Ahal welaýatyndan özüni Şeker Sultan diýip tanıştyran pensioner denan Türkmenistan'a habarçymyz Sultan Açylywa gurrun berdi. Agyz suw meseleňi nähili? Owalaryňda, hojalyklarda suw krantlary barmy? Krantlamada makanok. So bir ayda bir safarya akýaýa akanak. Tomsa 3 aýlap grantlamyz akmýa. Özüm kanalym gapdarmyn. Şu 3 aýlap grantlaryňyz akmaýan bolsa agyz suw meseleňi nähili çözýäňiz? Wadawlar bar çapny. Solara pul ber guýdurýar. Howuzlarymyz bar. Näçeden uýdurýaňyz? Köni pullon 100 manat, täze pullon 20 manat uýýarlar, 50 manat uýýarlar. Ullara 100 manat kıçıraklara 50 manat. Satylýan, getirip goýup berilýän suwlar nireden getirilýär? Kanaldan alýarlar. Öz hojalygynyň traktory, öz husus traktorlary onuň olar getirip satýar. Boçka bar, onuň suw maşyny bar. Hojalygyny da olar. Olar onuň mut getirip goýmaýar bize. Satyn alýan suwdam kanalyň suwy bolsa, kanalyň suwy arasamy? Ýok, bulany suw getirip goýarlar. Soňanyň bir hepden 10 günden soň durulýar. Onun şol howuzyň içinde hapalan okmy? Wa howuzyň içini ýuwup durmaly bolýar. Diýden batka bolýar, çäge bolýar, batka bolýar. Ýuwup durmaly onuň içine girip. Onun şonu alanyňda, şo suwy alanyňda bulanmaýarmyş? Onuň bulanýar bolan dökýärse, howuzy bosatýar, ýuwýar. Onuň ýene getirip goýar, ýene batka, ýene de bir aýdan, 2 aýdan ýuwup durmaly. Şeýle hapasudan näsaglyk dürýän bildirýärmin ha çağalarda ýa ulu adamlarda näsaglyk güýçükkämi? Aşgalanmy işlänok. Çağalaňam yaramýa, kime ýarýar hapasu, bulunuk suw. Onuň özüne oňarýan hojalyklara berden
alyalar su ettirýärler, guýýarlar. Bäşinden tüne o şeýlen atdy. Berdenden. Onun bir ýaly bir aýly daňyl oturan görürlerim, içi otur kanalyň kyny. Başga näle keselen öýe çykýany görünýär. Ay sar getirýär käwatçagalar. İçi ağır bolýar. Böwrek da störýär. So hapa suwlardan bolýar da. Grantlaryňyz yerliginde bamy owaň içinden grant otal çekilenmi? Ýok, ýerde grant çekilen. Onuň soň kojaryklar barna uçatkalan görürler. Olarda grandam ýok. Çekçek diýdilerini ýöne etdiler. 5 ýyl bäri çekilýän de adam ýok. Edilýänem ýok. Hiçim soňa baş kaldyrmýar. Ozalky bar kranlar 83'te daha çekilen. Sayıp döwrü. Howa. Sayıp döwrü çekilen grantlar. Onu da su gelse işleýär. Enne şol başta çekilen wagtlar işleýärdi. Başta da yok. Paýta buğday su gerek wagty, bir de su yok. In arasa su berjek de 5 milyoň ýanam etdiler bolýany, gelip ýeten ok hiç sat. Arasa su gelmelidiler, gelen ok. Ýagnak boldy 5 ýyl mundan şonu arasa agyp berjek diýip aýtdylar diýdiňiz. Näme üçin şo 5 ýyl geçdin ha şu tup berilen ok, grantlarymyz akan ok diýip ilat köpçüligi şuarda mesele gozgan okmy? Gozgan ýok. Ya şonu dinlemýärler ýa da gozgamýarlar, men ona biljekler. Ok galyň görgüsü oňut bolsa oň otyrlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistan Owanstan bilen arasyndaky serhet araçagyny berkidip başlady. Bu barada Günwatar Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Hırat welaýatyndaky Torunly serhet araçagynyň resmi saýtýary. Adynyň efirde agdarmadlygyny soran Türkmen-Owan serhet geçelgesiniň işäri Türkmenistanyň öz serhet ýakasyna tikenli simleri dikip başlandygyny Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdan Guly Muradynyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda yüzlerçe kilometre uzap gitýän serhedi bar. Günwatar Awganistanyň Hırat welaýaty bilen Türkmenistanyň araçagy 7 kilometr töweregidir. Türkmenistan Awganistan bilen araçagyny berkitip başlapdyr. Torgundy benderinde işleýän adynyň tutulmagyny islemedik bir Awgan resmiýetiniň aýdyşyna görä Türkmenistan öz serhet ýakasyna tikenli sim oturdup başlady. Öz araçagyny berkitmäge Türkmenistanyň haky bar. Şoňa garamazdan bu meseleni biz merkezi hökümete habar berdik diýip yerli resmi aýtdy. Türkmenistanyň kömegi bilen Hırat welaýatyna selli demir ýoluň durky täzelendi. Torgundy bender arkaly Türkmenistanyň Awganistany ýanygyç sowuklandyrylan gaz we böleki harytlar gelýär. Torgundy benderiniň salgyt tölegi idarasynyň müdiri Jahangiriň aýdyşyna görä Türkmenistanyň sowda harytlarynyň getirilmegi boýunça kynçylyk ýok. Men Torgundyda benderde wezifedar müdiri awaýt, benderiň müdiri awaýdy bolup işleýär. Täzirlen maly gelýär, her kim ticaret etýän bolsa, atly bilen, maşin bilen gelýän ýükler täzirliň iki döwlet ýükleri bar, aýtasyň ýükü gelýär. Ýok, tüketmeýän kynçylyk bolar edi. Ýok, kynçylyk ýok, rahat işleşip her kim kanun boýunça getiren ýüküni rahat geçirilýär, akdirilýär, müşkil ýok Türkmenistanyň tarapy, Awganistanyň tarapy. Jahangiriň aýdysyça Türkmenistan öz serhedini berk goraýar. Serhede tikenli sim oturtýar. Hava simkarda menem bazı iş wagtym Türkmenistan öz gyranyny daşdygyny simkar aýlap gorýar. Hem ýurdum gorýar Awganistan öz goramandygyny Türkmenistan öz tarapyny gorýar simkar etýär. Jarwatlaryň aňarsy Türkmenistanyň gyýatda biz iç ýasanlaryň aňaryna geçip görmedok. Öň çorçuk ýok, adam aňary geçsen ferlatlar tutup aktiýarlar. Bu mal hal geçse de aktiýarlar. Hämiş ýurdu bolýar, Türkmenistanyň gumy bolýar. Awgan türkmenleriniň Magtymguly Praga adyndaky medeni jemgyýetiniň Hırat welaýaty bölüminiň başlygy Muhammed Emin Perhen aýdyşyna garanda Türkmenistan bilen Awganistan araçakda tikenli sim öňem bolupdyr. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda öňden gelýän serhet araçak sim çekilen Türkmenistan çol öňkü köne simlerini aýyrtyryp täze simlerini öz serhetini öz gumunu çekip täzeleşdirip täzeden gurşady alary. Onuň aýdyşyna görä Awganistanly maldarlar öň Türkmen topragyna geçirip mal bakýardy. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda serhet araçaklygyny bir kiçik deriýaçan kenarlarynda sim bir 10 metr 20 metr ýerlerde 50 metr izan gurulgy ýa sim ýok ýerler bardy. Şol araçaklyklarda Awganistanyň gara mallary
geçip Türkmenistan'ın kumunda otlayadılar, aylanayadılar, son bir tarih geçirliyadı. Şu sebeple onlar öz kumundaki hareketlerini beklediler. Türkmenistan'ın serhedinin kolayında Awgan obaları köp yerleşýär. Edil serhede yanaş duran bir oturan yerine menşbile arkayın Türkmenistan'ın telefonunda Türkmenistan'ı kepleştiler. Türkmenistan'ın ağırdan Rüşen Afgan simbollarıyla Afganistan'a cemaat pilotlar aralarında. Bizim yaşayan mantıkamız serhede Batı Türkmenistan'a yakın. Türkmenistan'la şu derya kenarında şu serhed boyunca näçe ovalar var. Afganistan'ın ovaları Türkmenistan'ın serhedinde. Turgunlyň özünde Türkmenim yaşaya başga milletlerim yaşaya bilelikde yaşalýar. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmyrdan Gulmurady. Gepleýär Azatlyk radiosy. Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İslam Döwleti toporunyň 16 fevralda Pakistanyň gün ortasyndaky köp gelim gidimli ziyaretkana eden hüjümünde ölenleriň sany 80 adama ýetdi. 17 fevralda Pakistanyň syýasy we harby liderleri islamçy ekstremistleri ýok etmek üçin ähli zady etjekdiklerini aýtdylar. Janynyň geçen hüjümçiniň amala aşyran bu bomba partlamasyna ölenleriň arasynda 30 sanyny şagy bolup, wakada başga da 100den gowrak adam yaralandy. 16 fevralda Sindh vilayatynyň hökümeti bir günlük ýas ýylan etdi. Pakistanyň Taliban topory we beýlik ekstremist islamçy söwüşçiler täze hüjümüň amaly aşyryljakdygy barada haýwat atýan mahaly Lal Şahbaz Kalandar ziyarethanasyndaky partlama soňky bir hepdäniň dowamyny Pakistanyň amaly aşyrylan hüjümleriň iň ýowuzy boldy. İslam döwleti bilen ilteşikli amak websaýtynda çap edilen maglumatda Agdalyan topor bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Premier minister Nawaz Sharif gyrgynçylygy progressiw Pakistanyň geljegine edilen hüjüm diýip ýazgardy we ýurdu goramak üçin mümkin bolan ähli çäreýäni görjekdigini wada berdi diýip onuň edarasynyň maglumatyny aýdylýar. Pakistanyň harbiýetleriniň başlygy Kamar Bajwa Taliban cemgyçiligine garşy amala aşyrylýan hüjümleri güýçlendirjekdigini wada edip, her bir damja gan üçin ar alynar diýdi. Şeýle-de Pakistanyň harbiýetleri Awgan ilçihanasynyň resmiýleriniň ýurdun harbiýetleriniň baş edarasyna çagyrylyp, olaryň eline Awganistanyna gillenýän 76 terroristiň sanawynyň gowuşurylandygyny aýtdylar. Cemgyçilik gatnaşyklary boýunça Interhizmatlar Gullugynyň medwat wekili general-mayor Asif Gafur 17 fevralda çap eden Twitter'de Awgan ilçihanasynyň işgärleri harbiýetleriniň baş edarasyna çagyryldy. Olaryň eline Awganistanyna gillenýän 76 terroristiň sanawy gowuşuruldy. Resmiýlerden gysgalyk herekete geçip, olary Pakistana tapşyrmak soruldy diýdi. Pakistan özüniň Awganistan bilen arasyndaky torham serhet geçilgesini howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli näwelli möhlet bilen ýapdy. Pakistanyň harbiýetleriniň media ganaty jemgyçilik gatnaşyklary boýunça Interhizmatlar Gullugynyň ýaýradan beýanatyna terrorçylykly hüjümler düşmançylykly güýçleriň we Awganistanyňky dini ojaklaryň beren görkezmeleri esasyna amala aşyrylýar diýilýär. General-mayor Asif Gafur Peshawar, Pakistan we Jalalabad Awganistan arasynda ýerleşýän asfalt ýollaky serhet geçilgeleriniň goşmaça buýruk berilýänçe ýapyklygyna galjakdygyny aýtdy. 16 fevralda ýerden Pakistanyň Bulujistan vilayatynyň Avaran territoriýasyna ýoluň garasyna düşelen bombanyň partlamagy netijesinde armiýanyň 2 kapitany we 2 eskeri öldü. 15 fevralda da Pakistanyň demirgazygyna 2 janynyň geçeniň bomba hüjümi amala aşyryldy. Olaryň ikisiniň de jogapkärçiligini Taliban söwüşçileri öz üstüne aldylar. Bu hüjümleriň biri Nohan Tiri taýpalar etrawyny beýlekçi Peshawarda amala aşyryldy. 13 fevralda bolsa, janynyň geçen hüjümçi Lahordaky protestçileri nişana alıp 13 adamy, şol sanyna ýokary derejeli polisiýa ofisiýerlerini öldürdi. Bu wakada başga da 80den gowrak adam yaralandy.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnüligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.